Maskaňy geý korona bolmaly. Burgazada ondan aňyrda Heýbelada bu sagatda nireden tebil tapaly. Ine bizem full dynç alyp otyrys. Täp-täzeje günden hemmäňize salam. Bu günem ine Akkömek bilen zatda ýene gezip ýörüs. Birazjyk ykmandaçylyk edeli diýdik. Tä Akkömegiňem soňky günleri haçan gidip barýaň? Iki güne ýörelýär. Iki güne ýöräp barýar Ukraina. Onnoň bizem bu wagt adalara gideli diýdik. Öňem aýdyşym ýaly Istanbul gaty uly ýer, geziljek ýerleri kän. Şu wagt adalara barýas, aňryň deňizine girjek bolýas. Biraz üýtgeşiklik bolsun diýip. Buram bir zat, şu wagt biz nirä geldik? Kabataşa geldik. Kabataşdan bärden adalara göni gidip bolýar. Bärde adalara gidýän bir topar gämiler bolýar. Eger bilmeýän bolsaň, göni şu tak gelip 10 TL-ye satylyp otyr. Ýöne bilýän bolsaň birazjyk gözleşdirseň 5 kuruşa bärde awtobusda zatda ulanýan ak bilimiz bolýar, kartjagaş bolýar, şoň bilen göni gidip bolýar. 5 kuruşyňam mugt däl, ýöne mugt ýarym diýseň bolýar. Arzanjyk hiç zat. 5 kuruş. 1 dollaryň 6.96 TL. 5 kuruşda. Şon ýaly ýöne 5 kuruşa gidip gidilýän sagat 12-de eken. Şu adam sagat aý 40-45 minut bar. Garaşmaly bolýar ýöne 10 TL-ye gitjek bolsaň, ýöne her 15-20 minutdan ýöräp otyr. Bizem garaşaýar bärde bir zatlar iýeli diýdik. Magazyndan bir zatlar alyşdyrdyk. Birem şun ýaly uzak ýola adalara zada gitjek bolsaňyz ýanyňyza hökman produktaňyzy alsaňyz has gowy bolar. Alyň hökman. Sebäbi gämiň içinde aljak bolsaňam gymmat. Ýa-da adalara barsaň aňyrdan arzan magazynlar zatlar bolýar aňyrdan alyň. Şon ýaly başga seň aýtjaklaryň barmy? Ýok. Şon ýaly biraz garaşaly. Bärde ertirlik edineli daha edeli. Soň sagat 12-de ýöräris. Ağlasy. E, mugt diýdik welin beýle boljagyny bilemokdym. Muňa seret-ä adamy. Hemmesi garaşyp otyr şu wagt. 12-de adalar ýöreýär. Adam gaty kän. Aha, açdylar şuny. Sygartmyka o? Maskaňy geý, korona bolmaly. Ahmet. Ahmet. Bassana näçe alýar göreli. Han 5 kuruşmyka? On TL alyp otyr ha. Bassana. Bassana. Allah. Ýaman gülküme şu. Bäş. O videony for. O videony paret patlar. Olam özüň aldan. Bir lira 45 mı çıktı? Ya. 45 mında garaja otyr, gara 5 kuruş bolar diýip. Aslynda Istanbulda gämiler 5 kuruş boldy. Olaryň adalary ýene uzakda. Bizem pikir etdik. Pikir etdik bärden şon ýaly bolar diýip ýöne aňyrdakydan şor baka eken. Akmamen. Ýöne meňki aýlyk aýlykdy. Kart şoň üçin menden 4 basymlyk aldy. Menden pul almady, 4 basymlyk aldy. Ýöne mundan 10 TL. Eger aýlyk bolmasa 10 TL alýan eken. Ýöne bilemok okuwçy okuwçy kart nähili. Oh, hezil gözümden ýaş akdy gülüp. E, degen o muňa serip adam doly. E beýlekilerem şun ýalymyka? Ha? Ay bolýa munam öwren. Öwren galdyk näme? Indikide saglyk bolsun. Öň ýöne mun ýaly däldi. Öň şu okuwçy zady basýardym diýen. Menem 2 ýyl boldy, iň soňky gezek gitmänime. Aý bolýa. Habarlaşar. Dostlar bize şemallap barýar. Şu wagt birinji adany geçdik. Birinji ada durdy, indi ikinji ada barýar. Istanbulda esasy 4 sany ada bar. Başga adalar bar, kiçijek kiçijek, ýöne esasy gidilýän 4 ada bar. Bu görýäniňiz şu wagtky Kınaly ada. Soň aňyrda ikinji ada bar, ol Burgaz ada, ondan aňyrda Heýbeli ada. Iň ulusam, iň soňky we iň ulusy Büyük ada. Büyük ada diýýärler türkler. Uly ada-da. Bizem şu wagt şu uly ada barýas, iň ulusyna. Aňyrda şu esasy gitjek plýažymyz aňyrda bolansoň, şo barýas. Gowy howara, gowy yssy. Deňizem tolkunly däl. Netijedenem hezil edip ýüzmeli-dä. Geçen şilede kän ýüzüp bilmedik. Ýaman adam köp bolansoň bizem şu wagt gäminiň daş tarabynda däl, ýagny iç tarabynda. Kellämi çykaryp barýan. O tarapda. Bulam bärde otyr, şemallaman. Sen näme üçin şemallaňok? Içi biraz saat kän, on ýaly kän däl. Ýöne daş tarap köp. Garaz hemme zat gül ýaly. Onda habarlaşyp durarys. Bizä düşendir. Ýaman asty şu wagt. Kelleden geçip barýar gün bar. Adam gaty kän eken. Maşallah. Vay bu, bu ne yaman kän adam. Ine ada. Ada geldik. Şeýle bärler diňe kafe. Bärde kafe ýerden ha göni ýakýandyr jügüdine. Indi bir arzanjak magazin tapyp ojuk bujuk alyşdyraly. Şadam. Köpden bäri bu uly ada gelip görmändim. Iň daşy bolansoň. Öňler beýleki ýakyn ada gidýärdik-de, iň ýakyny Kynalada. Bul gämi bilen näçe sagat sürdi? Aý, 2 sagada golaý sürdi. Aý. Ýöne bäriň howasy başga-la. Garramarsyň bar-a bärde ýaşasaň. Ýöne tomus ýaman adam köp bolýar-da, turist kän bolýar. Soraşdyraýarys. Gowja. Hany ýöräp gider elle. Tapar. E şu gyralarda bir ýerde bolmaly öýdýän, ana şol. Buralarda Bärlerde. Ýok ýalak. Gelin böyle hanımefendi siz. Şu dükkana çıkın, işi göstereyim size. Bärde be ine tigirler zat alyp bolýar prokadyna. Merhabalar efendim. Buyurun. Diňe tigir. Bahasy näme bilemok. Yukarıda elimiz var efendim. Kebap, döner, lahmacun. Ne kadar fiyatı? Saati 10 lira. Kaç saat lazım? Sagady 10 TL. Gowken. Bir gezek biz zat hepde soň gelipdik. Eger hepde soň gelseň, 6-njy not gün gelseň gymmatdy. Biz 30 TL zat aldyk öýýän. Widro ýa biz gününe alypdyk bul sagady. Sagady 10 TL ýaman gymmat zatdyr. Oho. Öňler günlügini alýardyk. Günlügine 15-e zat alýardyk hepde içi. Ýöne Ey, geçdi kelleden. Abi buralarda market var mı? Market. Bim, Aran, Bim, Bim, Mango, e, Carrefour, hepsi aşağıda. Hepsi aşağıda. Market soruyor. Şuradan gidecek. Yok buradan git. Şuradan direkt aşağıya gidecek. Tamam, tamam. Hepsi bir arada orada. Bildim näte şu tarapda gyralarda da. Bärden mi aşakdan mı? Bäri gitdim olamasyn şeýle. Şundan şu aşak. Andy magazyna girip ojuk bujuk alyşdyraly. Soňundan plýaža. Plýaža girjek bolduk. Ýara maşgalaň bilen geliň diýýär, ýa-da söýgüliňiz bilen geliň diýýär. Bu sagatdan soň nireden söýgüli tapaly? Iki oglan salamzok diýip goýberdiler. Soň iki sanjak plýaž bar eken. Biziň gidip biljegimiz. Biri 50 adam baş 50 TL diýdi. Beýlekem şu 400 metr aňryk ýöräň. Aňyrdan soraň diýdi. Indi şoň bahasyny sorman barýas. Soň beýleki 50 TL-lik plýažynam internetden seretdik. Aý, kommentariýalaryň hemmesi gaty biderek. Gitmäň, gidäýmäň, ýalňyşyp dagy diýip, diňe şon ýaly kommentariýalar bar eken. Aňyrdan goýbolsun etdik. Buram pulam gymmat. Şonuň üçin bir ýere gitjek bolsaňyz ilki internetden kommentariýalara serediň. Ol teswirleriň hem köpüsi dogry bolman bilýär, käbiri bahylygy hem ýazyp bilýär, ýöne aglabasy diňe şol erbet diýen bolsa, diýmek aňyrda bir zat bar. Indi gidip barýar. Bulam tüweleýläp barýar. Özem adam azdyr diýip iň uzakdaky ada geldik şonda-da hem adam kän hem söýgüliň bilen söýgüliň bolmasa alamzok diýip otyrlar. Aý bolýa hany gidip göreli aňryk. Habarlaşak. Aý senem sürme o. Dol. Ýene mugt ýer tapdyk biz-ä. Ine gül ýalyk. Şu taraplar mugt eken şeýle. Bärde adam ýüzüp ýörenler bar. Hem adam az, hem ine öňüň Istanbul. Bet. Suwam arassaja ýöne şul aşagynda zat otlar bar eken. Aňyrlar gowudyrlaý, çuň öýdýän aňyrlary. Gül ýaly bärde dynç alyp bolýar, aňyrda otluk. Aňyr iki kişi baş 50 TL berenden iki kişi 100 TL özem. Diňe erkekler barmyş aňyrda gowy dälmiş, hapa beren puluňa wapşe degenok diýdiler da. Boldan da. Şimdi biraz ýüzeli. Arkamda o taraplara aýlanyp gaýtjak diýdi. Aňyrlaram şundan ýaly mugutmyş. Belki aňyr daha gowy, has gowudyr diýip aňyr gitdi. Bor onda men ýüzeýin. Ine bizem full dynç alyp otyrys. Sadam. Hemme zat gül. Mesele barmy? Yok. Ice tea'mizem aldyk. Şeý diýip palmiýaň aşagynda. Bu ýaşok biziň ýerimizi aldy-da ýogsam şuň aşagynda bolmaz aslynda. Aňyrýamyzam deňiz. Şeýle. Eräpdir-ä bul-a. Gül, näme eräpdir? Şaş gyrasa eräpdir o. Ha. Aý bolýa. Bir dana dynç alyşda. In the beginning, there was time. No room for darkness to take place. Calling for, calling for the light. In the mystery, the mystery of life. Oh. Dostlar, bizem gowy edip ýüzdük. O, aňyrda şu adam gaýdyp barýar. Ýeter. Söýgülimiz ýok bolan üçin almadylar ýöne. Gowy edip ýüzdük, hezil etdik. Pulumyzam ekonom etdik. Ýogsam kişi başy 50 TL. Adanam bärden görkezeýin. Şeýle ullakan, lätje ada. Häzirem şu gämiden ýöremeli. Gelen gämiden, gämimiz öýdýän ha. Köneje gämi bolýan. Aý malades. Boldy onda. Biz dynç alaly. Habarlaşarys. Özüňize gowuja seredin. Sag boluň. Indiki wideolarda görüşýänçä.